Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Azerbaýjan Eýranyň üstünden türkmen gazyny satyn almagy besletdi. Baku türkmen gazyny satyn almagy besedýär diýip Natural Gas World neşri 6-njy noýabrda habar berdi. Mundan ozal Azerbaýjan swap ulalyşy esasyny Eýranyň üstünden türkmen gazyny import edýärdi. Bakuň türkmen gazynyň ýüz öwürmeginiň sebäpleri barada Türkmenistanyň, Eýranyň ýa-da Azerbaýjanyň döwlet medpuatyna geňişleýin maglumat berilmeýär. Evrazyanet.org neşri 8-nji noýabrda çap eden makalasyny Azerbaýjanyň Eýranyň üstünden satyn alýan türkmen gazyny degişli maglumatlary degip geçdi. Soňky ýyllarda Azerbaýjan öz önümçiliginiň hemde Gruziýa eksport edilmeli gazyny üstüne ýetirmek üçin Eýranyň üstünden türkmen gazyny satyn alýardy. Gruziýanyň şu ýyl Azerbaýjandan 2,7 milliard kub metr gaz satyn almagyny garaşlýar diýip Evrazyanet ýazýar. Azerbaýjanyň Sokar kompaniýasynyň medpuat wekili Ibrahim Ahmadow neşre beren gurrungyny öz kompaniýasynyň Eýranyň üstünden gaz satyn almagy besedenligini gurrun berip, munyň sebäbini Azerbaýjanyň içerki ýanygy önümçiliginiň ýokarlanmagy bilen düşündirdi. Biz import edilýän gazyň agramly bölegi bilen tomuz aýlaryna gaz saklawhanalarymyzyň üstüni doldurup, onu soňra gyş aýlaryna talap artanyna daşaryk eksport edýärdik diýip Ahmadow aýtdy. Häzirki wagtda Azerbaýjanyň saklawhanalaryna saklanýan mawy ýanygyň miqdary 3 milliard kub metre barabardyr. Bu barada ýurdun ýer energiýa kompaniýasynyň medpuat wekili Evrazyanete gurrun berdi. 2017-nji ýylyň fevral aýynda Eýranyň Milli Gaz kompaniýasynyň bir wekili Azerbaýjana Eýranyň üstünden aktyrylýan gazyň möçberiniň ýylda 6 million kub metre deňligini aýtdy. Şonu Eýran medpuatyna peýda bolan habarlarda Aşgabatyň swap ulalyşy esasyny Eýranyň üstünden Azerbaýjana we Ermenistana iýermegi gödeňinde tutýan mawy ýanygynyň mukdaryny ýylda 15 million kub metre ýetirmegi teklip edenligi barada habarlar peýda bolupdy. Aşgabat bu ýagdaýlar boýunça resmi beýanat bilen çykyş etmänini. Galibertede Türkmenistan bilen Azerbaýjanyň arasyndaky 3-nji taraplary hem gyzyklandyrýan Transgazar gaz geçiriji boýunça gepleşikleriň häzirki ýagdaýy barada hiç ýyly detal ma'lum näl. Türkmenistan bilen Eýranyň arasynda häzirki wagtda gaz dawasy boýunça halkara arbitraj sud prosesi dowam edýär. Şu ýylyň awgust aýynda taraplaryň esasy neft gaz kompaniýalary birek halkara arbitraj suduna beripdi. Türkmenistan 2017-nji ýylyň ýanwar aýyndan başlap Eýrana gaz eksport etmegi besedipdi. Ýöne halkara bilermenler Türkmen-Eýran gaz dawasynyň iki ýurdun arasynda swap ulalyşyklaryna täsir etmänligini belläpdi. Azerbaýjanyň Türkmen gazyny import etmegine degişli mümkin bolan beýleki sebäpleri boýunça anyk maglumat ýok. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Eýrana garşy girden täze sanksiýalary şu ýylyň 5-nji noýabr güni güýje giripdi. Azatlyk radiosynyň azathabar.com şeýledi Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlary hiç gili bökmüşsiz girip bilmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psiphon3.com web saýtyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. Sayfon 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psiphon3.com web saýtyndan täzelep durmagy unutmaň. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men ýokşan Nurwan. Azatlygyň Balkan vilayatynyň akçeşmesi Sewitiň medan aňyl medaralarının işgärleriniň uçdan tutma diýen ýaly oktyabr aýynyň aýlyklaryny alyp bilmeýänliklaryny habar berýär. Şeýledi Türkmennewit döwlet konserniniň Balkan vilayatyna ýerleşýän Gamyslyza Newit, Gumdag Newit, Balkan gaz aktyryş önümçilik görleşikleriniň işgärleriniň aýlyklary Azatlygyň habarçysyna aýdylmagyna görä 9-njy noýabrda hem plastik kartlara geçirilmedi. Bu maglumat Türkmennewit konserniniň 2014-nji ýyldan bäri öz daşary ýurtly potroçysyna 8 million dollardan owrak bergisini töläp bilmeýänligi barada çykan habarlaryň ýa-da gabat geldi. Newtçiler aýlyklarynyň plastik kartlara geçirilmeginiň gijikdirilmeginiň diňe bir problemadygyny sebäbi gelen puly nagdlaşdyrmagyň hem esli wagt alýanlygyny gurrun berýärler. Pul geçende hem şol gün onu bankomatdan alyp bolmaýar. Sebäbi bankomatlaryň birinde pul bolsa, oňsynda pul ýok. Sebäbi adamlar aladan nowata durup bankomatlarda bolunca puly derrew alýarlar diýip Azatlygyň habarçysy bilen gurulşan 50 ýaşly newitçi gurrun berdi. Bu ýagdaý Sewitiň aýlyga garaşan ýaşaýjylaryny çykalga gözlemäge, köplenç öz plastik kartlaryny paýtagtdaky tanyş bilişlerini, dogan garyndaşlaryna ugradyp pullaryny Aşgabatda nagdlaşdyrmagy mejbur edýär. Aýdylmagyna görä, bu tapylan çykalgy hem çykdazy talep edýär. Ýagny kartlar alyp gidýän we nagdlaşdyrylan pul alyp gelýän taksi sürüjiler öz hyzmatlar üçin 20 manat hak alsa, pul nagdlaşdyran tanyşlar 20 manat soraýar.
Bankın öz hyzmatlar üçin tutýan 1%-ni hem üstüne goşsaň, her aýda aýlygyndan zähmet hakyny eliň almak üçin 50 manat jemesi pul ýitirýärsiň diýip aýry-aýrylykda gurlaşan nevçilerin ikisi Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şeýle dol bu ýagdaýyň odalam giýjigip gelýän aýlygyň ýene bir hepde jemesi giýj alınmagyna sebäp bolýanlygyny sözüne goşdy. Aýlyklaryň giýjikmegi Balkan welaýatynyň Newit gaz pugdawyny başga regionlardan gelip köpçüliklerini işleýän işçileriň ýagdaýyny hasy beter kynlaşdyrýar. Sebäbi olar wagty usul diýilýänini 15 günläp meýdanyny newit çykarylýan ýa gaz alynýan ýerlerde ýaşap 15 günden soň öz oglaryna gatnap işleýärler. Uzak aralyga gatnap öýüňden uzakda ýaşap işleseň pul has kän gerek bolýar. Her aýda aýyň 10-na çenli pulumyzyň gelmegine garaşýar. Emma bu köplenç bolmaýar. Ondan ýygdymyda öýe gaýtjak bolamyzda yerli ýaşaýjylardan, bili işleýän ýoldaşlarymyzdan kardyna pul soraýar diýip wagt usulyny işleýän lewaply işçi Adatlygyň habarçysyna aýtdy. Onuň aýdýanlaryny Mar welaýatynyň Balkana gatnap işleýän işçileriň hem bir näçe tasdiq etdi. Aýlyklaryň giýjikmeginiň sebäbi açyk aýdylmaýar. Bu arada idara ýolbaşçylarynyň soralanyny işçileriň sözlerine görä olar biz kimin näçe gün işländigini we näçe aýlyk almalygyny görkezýän tabelleri banka tapşyrdyk, bizden günä soguldy diýip jogap berýärler. Şeýle-de ýolbaşçylar işçileriň banka baryp galmagal edip bermezliklerini maslahat berýärler. Aýlyklaryň giýjikmeginiň sebäbini özümiz anyklar diýärler. Bank ýolbaşçylary bolsa, mal ýolgamyny akçeşmäniň aýtmagyna görä aýlyklaryň giýjikmegini paýta ýygym bilen baglanşdyrýarlar. Ýurtda paýta ýygymy dowam edýär. Biraz sabr edin. Odaly bilen paýtaçylaryň zähmet haklaryny tölemeli. Balkan welaýatynyň aýlyklary biraz giýjiger diýip Adatlygyň habarçysy bilen anonim şertde gurlaşan bank resmi aýtdy. Emma muňaramazdan yerli synçylar Türkmenistanyny paýta ýygymy mewsiminden başga wagtlarda hem soňky bir ýylyň dowamynda aýlyklaryň 10 güne çenli giýjikmeginiň adaty da öwürländigini aýdýarlar. Ýogsa ýurdun zähmet kodeksinde her aýyň aýlygynyň soňky aýyň 5-ni çenli berilmeligi aýdylýar. Gipliyar Adatlyk radiosu efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Ýurdun käbir regionlary paýta planyny doldy. Ýöne mejburi ýygym dowam edýär. Türkmenistanyň döwlet medeniýetine paýta plan borçnamasyny dolan etrapdyr welaýatlar barada. Ýyly-ýylyna habarlaryň çap edilýän wagty büdjet işgärleriniň ýurdun dürli künjegine heniden paýta meýdanlaryna mejburi çekilýänligi barada maglumatlar gelip gowşýar. Daşowut we Lewap welaýatlarynyň paýta frontunyna soňky ýagdaýlar barada Adatlygyň ýurt içindäki habarçysy gidlenlik şertlerine 9-njy noýabrda maglumat berdi. Regionlarda paýta plan borçnamasynyň berjaý edilýänligi barada döwlet medeniýetine habarlar ýaýradylsa-da, büdjet işgärleri heniden paýta çekilýär. Men Daşowut we Lewap welaýatlarynyň käbir ýagdaýlary anykladym diýip habarçy aýtdy. Daşowut welaýatynyň boldumsaz görewli Sapar Murat Niýazow ýaly etraplaryna heniden mekdepleriň we çağalar baglarynyň işgärleri paýta ugrudylýar diýip ol sözüne goşdy. Paýta mewsimi boýunça Lewap welaýatynyň etraplaryna soňky ýagdaýlary öwrenýän habarçymyz Türkmenabad şäheriniň bilim we saglyk pugdawynyň işgärleriniň heniden paýta meýdanlaryndan dolanmanlygyny aýtdy. Dün 8-nji noýabrda Türkmen döwlet habarlar gullugy Lewap welaýatynyň özlerine tapşyrylan paýta plan borçnamalaryny berjaý edenliklerini habar berdi. Maglumatda aýdylmagyna görä Lewaply kärenetçiler döwletiň harmanyna 300 000 tonnadan gowrak paýta tapşyrypdyrlar. Ýöne entek meýdanlarda hasyl köp paýtanyň galan bölegi ýetkisiz we iň soňky hanasyna çenli ýygnanyp alynır diýip döwlet medeniýeti Lewapyň paýtasy barada gurrunga dowam edýär. Ýurtda dowam edýän paýta mewsimi barada ýygyderli maglumatlary çap edýän Türkmenistanyň alternativ habarlary saýty 8-nji noýabrda Maryanyň mejburi paýta kampaniýasy barada maglumat berdi. Onuň aýdylmagyna görä sentýabryň başyndan bäri Mara şäheriniň 14-nji mektebiniň gawadyna käbir mekdepleriň hojalyk işgärleri we mugallimleri ýygnanyp paýta ekidilýär. Şeýle nokotlaryň şäher boýunça sany 30-a ýetýär. Ähli büdjet edaralarynyň we kärhanalarynyň işgärleri, medisina pugdawynyň işgärleri, lukmanlar paýta gidýär diýip Neşir Mar welaýatynyň mejburi paýta barada habar berýär. Döwlet medeniýeti häzirki wagtda ýurt boýunça 1 million tonnadan gowrak paýta hasyrynyň ýygnalandygyny aýdýar. 5-nji noýabrda geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde berilen maglumata görä, ýurt boýunça paýta taýýarlamak baradaky şertnamalaryň borçnama 95% ýerine ýetirilipdir. Mejlisiň dowamyny prezident Gurbanuly Berdimuhammedow meýdanlarda galan paýtany çalt ýygnamak üçin bar bolan serişdeleri goşmaçy jemlemek tapşyrdy. 22-nji oktýabrda geçirilen hökümet maslahatynda bolsa, prezident paýta ýygymynyň göwnejäi derejede gurulmaýanlygyny aýdyp ýygym mewsimining gurulşyna nägilelik bildiripdi. Şonda Adatlyk radiosynyň hökümete ýakyn çeşmesi maslahatyň ýany beren maglumatyny
Bundan beýlek ýurdun ähli künjeklerini raýatlary köpçüliklerini paýta ýygmyna çekmek çäreleriniň güýçlendirilýändigini habar beripdi. Şondan soň paýta boýunça güýçlendirilýän mejburi çäreler barada habarlaryň gelip gowuşmagy dowam etdi. Dün 8-nji noýabrda Azatlyk radiosynyň habarçysy häzirki wagtda Lewap welaýatynyň Çärje etrawynyň Jeyhun Daýhan birleşigine kärençleriň körekleri el bilen ýygnamaga mejbur edilýändigini habar berdi. Hökümet resmiýleri döwlet mediasyna edýän çykyşlaryna daşary ýurtlardan oba hojuluk tehnikalarynyň satyn alınýanlygyny tekrarlaýar. Türkmenistanda bu ýyl resmi maglumata görä 545.000 hektar ýere gowuçy ekildi we 1.050.000 tonna paýta hasylyny almak planlaşdyrylýar. Häzirki wagtda Ahal we Lewap welaýatlarynyň kärençleri özlerine tapşyrylan paýta plan boşnamalaryny resmi metbuata görä doldy. Halkara hukuk toporlary Türkmenistanyň paýta önümçiligindäki mejburi zähmeti tanqid edýär. Döwlet mediasy paýta möhsüminde sungu işgärleriniň aýdymsaz çykyşlaryny çapak çalıp tomoşa edýän galy bersede ýygymna kitap okap ara kesýän paýtaçylaryň video görnüşlerini efire berýär. Gepleýär Azatlyk radiosy. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosy türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzlaryny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly, biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdi bolup barýaryn. Türkmen Howa ýolları kampaniýasy öz uçurlaryny biletleri online satmak boýunça hyzmatyny ýola goýýar. Kampaniýanyň resmi web saýtynda online bilet satyn almak üçin ýörüýte mümkinçilik töredilipdir. Bu ýerde ýerleşdirilen guralar arkaly tiýahat uğruny we onuň gününi wagtyny saýlamak göz öňünde tutulýar. Ema iş ýüzünde Türkmen Howa ýollarynyň web saýtynda online bilet saýlamak häzir mümkin däl. Munyň üçin niýetlenen gural talap edilen maglumatlary kabul edýär, ema hiç bir netije görkezmeýär. Munyň bilen bir wagtda Azatlyk radiosynyň çeşmeleri Türkmen Howa ýollary kampaniýasynda özlerine ýurdun içerki uçurlaryny biletleriň online sowdasynyň noýabryň başyndan başlananlygy, daşar ýurtlara biletleriň ýanwardan başlanyp satyljagy barada aýdylanlygyny habar berýärler. Azatlyk radiosynyň Türkmen Howa ýollarynyň özünden kommentariýa almak synanşygy häzirlikçe netije bermedi. Soňky aýlarda Türkmenistanda uçur biletleriniň gytçylygy emele geldi. Azatlygyň Türkmenistandaky habarçylary uçur biletlerini satyn almak isleýänleriň ýüzlerçe adamlyk nowatlarynyň döreýänligini, ýaşaýjylaryň uçur biletlerini para berip satyn almagy synanşýanlygyny habar berdi. Türkmenistanyň hökümeti Türkmen Howa ýollarynyň uçur biletlerini internet arkaly satmak usulyny 2011-nji ýylda girizmegi planlaşdyrypdy. Şondan soň Türkmenistanyň bu milli howa transport kampaniýasynyň öz müşterilerine elektron hyzmatlaryny teklip etmäge taýýarlyk görýänligi we biletleriň online sowdasyny amala aşyrmagyň üstünde işleýänligi barada ýurt resmiýetleri tarapyndan birnäçe ýerde habar berilipdi. 2017-nji ýylyň iýun aýynda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň özü hem aviabiletleriň internet arkaly satylmagyny goldap çykyş edipdi. Şol ýylyň özünde döwlet eýçiligindäki Türkmen Howa ýollary kampaniýasyna degişli käbir reformalar geçirildi. Türkmen hökümeti bu döwlet gullugynyň açyk aksionер jemgyýetine öwrüljekdigini eglan etdi. Munyň ideýany pudagyň işini gowlandyrmak maksady bilen uçur biletlerining bahasy ortaça 20% ýokarlandyrylypdy. Türkmen Howa ýollarynyň uçurlary dünýäniň 15 çemeti şäherine we ýurdun içinde vilayet merkezleriniň 4-üsine gatnaýar. Şol wagtyň özünde de Türkmenistanyň bu milli kampaniýasy ýyllar boýy halkara reytinglerde hil taýdan ýolukçylaryň nägileligine iň köp eýe bolýan aviakompaniýalaryň arasynda agdalýar. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosy. Mikrofon öňünde Merdan Saryýew.
Amerikada yüzlerce protestçi prezident Donald Trump'ın 2016-njy ýyldaky saýlaw kampaniýasy bilen Russiýanyň arasyndaky gatnaşyklary dereňeýän ýuridik geňeşiň gorulmagyny sorap ýürüýüş geçirdiler. Mundan Kongressde demokratlar Trump'ın ýurduň baş prokuroru Jeff Sessions'y wezipesinden çetleşdirilmegini maslahat etmek üçin gysgaly dinlensigi çagyrypdylar. Trump Sessions'y Russiýanyň prezidentlik saýlawlaryna gatnaşandygy aýdylýan ýagdaýlary teljerýän Robert Mueller'iň deriňewine goşulmak islemeýändigi üçin kitlapdy. New York'un Times Square meydançasynda bir näçe ýüz adam jemlenip Mueller'den eliňizi çekin, hiç kim kanundan üstün däldir diýen şygarlary gygyrdylar. Chicago'da demokratlardan senator Dick Durbin federal plaçada ýygnanan ençim ýüz demonstranta goşuldy. Washington'da Ak Tamyň goloýundaky teýilgähde hem 500 goloý protestçi jemlendi. Protesti gurnoýjylar Trump'ın Sessions'ın ştabynyň başlygy Matthew Whitaker'i baş prokuroryň wezipesini ýerine ýetirje edip bellemeginiň ýuridik geňeşiň alyp barýan derňewine päsgel ýetirmek boýunça bilinip edilen finansyk bolandygyny aýtdylar. Trump Sessions'ın çekilmegini sorap onuň deregine Whitaker'i welläpdi. Whitaker Mueller'iň derňewini tanqidlap, onuň çäklendirilmegine hem çağırşlary edipdi. Trump Mueller'iň Russiýa babatyndaky alyp barýan derňewini arwah awy diýip adlandyrypdy. Şeýle-de ol Sessions'y muňa garşy durmak üçin hiç zady etmezlikde tanqidlapdy. Ak Tam Trump'ın alınıp barýan derňewi çäklendirmek boýunça Whitaker'e hiç kili görkezme bermändigini aýtdy. Emma bular protestçileriň ýa-da wekiller öýündaky demokratlaryň hyjubyny gowşadyp bilmedi. Demokratlar Trump'ın Sessions'y çetleşdirmeginden soň gysgaly dinlensigi çagyryp we derňew döwri Mueller'i goraja kanunçylygy kabul etmegi sorap hat ýolladylar. Respublikanlar Partiýasynyň başlygynyň metbuat wekili Bob Goodlatte bu hatyň mazmuny boýunça kommentariýa bermekden saklandy. Senatda demokratlardan senator Chris Coons ve Respublikanlardan senator Jeff Flake Mueller'i Ak Tamyň täsirinden gorajak kanunçylyk boýunça öňümüzdäki hepde ses berilişigi çagyrmak ugrunda tagalla etjekdiklerini aýtdylar. Öz sevitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlep bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Adatlyk Radiosu. Efirde habarlar gündeligi bilen men Şaýmerdan Gulamrady Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan welaýatynyň Garkyn we Hamýab etraplarynyň ilatyna da Türkmenistan elektrik tuguny berýär. Bu barada iki ýurduň resmileriniň arasynda öň lalaşyk bolupdy. Ýöne Garkyn we Hamýab etraplarynyň obalaryny Talibanlar basyp aldy. Şondan sonra elektrik geçirjisini gurjularyň hopsuzlyk meselesi ýüze çykdy. Ma'lum bolýarly Garkyn we Hamýab etrabyna çekiljek elektrik geçirjisiniň gurulşygyny Türkmenistanyň elektrik energiýa idarasynyň gurulşykçy işgärleri öz üstüne alypdyr. Şo sebäpden bärde Awgan topragynda Türkmenistanly gurulşykçylaryň hopsuzlyk meselesi sorak bolup durýardy. Emma Taliban hereketiniň yerli komandirleri elektrik geçirjisiniň gurulşygyna özleriniň päsgelçilik döretmejekdiklerine söz beripdir. Şonuň üçin Hamýab we Garkyn etrabynyň ýaşulary paýtaxt Kabuла gelýärler. Awganystanyň suw we energetika boýunça ministerleriniň ýol başçylary bilen duşuşýarlar. Garkyn etrabynyň Handepe obasynyň arçyny Gulam Resul Karyazaryň Adatlyk Radiosyna aýtmagyna görä bir näçe ýaşulary Garkyn we Hamýabdan Kabuла gelýärler. Şu mesele bilen bagly Talibanlar bilen gepleşilipdir. Jowzjan welaýatynyň häkim bilen hem ýaşulary duşuşypdyrlar. Türkmenistan Garkyn we Hamýab etraplaryna ýagdaýly bahadan elektrik tuguny berer. Şonuň üçin biz Türkmenistan'ın öňünden minnetdarlyk bildirýäris diýip Gulam Resul Karyadar aýtdy. Asla barmak için Kabul. Gören primana berbiler. Emma Allah'lar bana gitmez bana. Türkmenistan'la gelip işleyebilir mi Garkyn Hamýabda? Onlara kurulma işletip bana diyene onlara bakıp bir İnşallah gelbiler diyene gelbiler. Türkmenistan'a näme önam berebiljek? Türkmenistan'a ne bile bir razıylık bildiyiz bana gelse bilir on diyene emniyetine ama çok da kurulma işletipler halas et diyene Türkmenistan'ın katı hoş bulas. Nemsi diyende bilir bana 20 yıl kardığımı şu Türkmenistan'ın usayet var kardan mı Türkmenistan'ın milletler diyene bilir. Barparsa yaktılga çıkar bilir inşallah.
Türkmenistanyň Daşary işler ministeri 7 noýabrda Kabulda saparda boldy. Minister Awganystanyň prezidenti we Daşary işler ministeri bilen hem duşuşdy. Şol duşuklarda elektrik geçirjisiniň gurulşygynyň howpsuzlygynyň üpçün edilmegi barada hem gurrun edilipdir. Kabula gelýän il ýaşullarynyň biri Edit Qarynyň Azatlyk radiosyna aýdyşyça elektrik geçirjisiniň gurulşygyna Talibanlar ruhsat beripdir. Şu barada Talibanlaryň Jowzjan vilayeti üçin bellen hakiminden hem hat alındy. Jowzjan vilayetynyň hökümet tarapyndan hakim bilen hem duşuşdyk. Elektrik geçirjisiniň gurulşygyny Türkmenistanly gurulşykçylar öňe alyp bararlar. Talibanlar elektrik geçirjisiniň gurulşygynda işlejek işgärlere hässelçilik döwedilmejekdigine söz berdi. Yol gurulşygynyň we Amy derýanyň kinaryny berkitmek boýunça işleýän işgärlere de jeňçiler zat diýmeýär. Elektrik geçirjisiniň gurulşygyna da Talibanlar bökdönçlik döretmez diýip il ýaşulty Qari Edil umidwarlyk bildirdi. Türkmenistanlar işlemeli dedik. Kim gelip işlemeli dedi, billa odatlar bile işimiz yok dedi. Terek bolsun dedi, bark bolsun qaytarmıyoruz dedi, işlemeli dedi. Gaderli dinleyijiler, şunuň bilen habarlar Hökümet tarapyndan hakim bilen hem duşuşdyk. Elektrik geçirjisiniň gurulşygyny Türkmenistanly gurulşykçylar öňe alyp bararlar. Talibanlar elektrik geçirjisiniň gurulşygynda işlejek işgärlere hässelçilik döwedilmejekdigine söz berdi. Yol gurulşygynyň we Amy derýanyň kinaryny berkitmek boýunça işleýän işgärlere de jeňçiler zat diýmeýär. Elektrik geçirjisiniň gurulşygyna da Talibanlar bökdönçlik döretmez diýip il ýaşulty Qari Edil umidwarlyk bildirdi. Türkmenistanlar işlemeli dedik. Kim gelip işlemeli dedi, billa odatlar bile işimiz yok dedi. Terek bolsun dedi, bark bolsun qaytarmıyoruz dedi, işlemeli dedi. Gaderli dinleyijiler, şunuň bilen habarlar